Hatayın gününe gorny yerleşen Siyansi welaýatyna Lotus kölüne 100den ora gyslayan tundra gowlary gonyp, bu ýeriň tebigatynyň gözelligine janly kesip berdiler. Ýangçen şäheriniň Siyanhu etrapçasynda 33 hektar töwerek meýdan tutýan, suwly batgalyk meýdan şular ýaly ajaýyp guşlar üçin uzak ýorla dinjalş gonalygy ýa-da gyslamaga mesken bolup hyzmat edýär. Gowlar gamışlaryň arasynda öz howurlary bilen gowuny hoş oýnamak bilen asudalykda oturan bu ýerlere jan ýerlerler. Gowlaryň döredýän şeýle gözelligi guşlaryň hereketini tinleýän ornitologlary we tebigat surat alýan howurçylar özüne çekýär. Men bu ýerlere köp gerek geldim. Mesafana men gowlaryň Siyanhu gelmegine garaşýardım diýip howurçyň suratçy suw jengiýan aýdy. Kölüň ören owdan tebii gurşawy özüne maýil edici suw çeşmeleri gowlaryň imtlenmek hem gyslamak üçin rahat tebii meýdany bolup hyzmat edýär. Şu ýyl golaýda biz gözlük işlerini geçirdik. O uçup gelýän tundra gowlarynyň 154 sanasyny hasabarlyk. Olar ýylyň şol bir wagty gelip gonýarlar. Gyşyň dowamyna bu ýerlere uçup gelýän tundra gowlarynyň sany barha artýar. Bu ýeriň tebii şertleri gowlaryny gyslamak üçin ören oňoýlydyr diýip ýangçan guşlary gödäwçilik edip birleşiginiň başlygy Zhou Chenxi aýtdy.